Gepleyer Azatlyk Radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi Azatlyk Radiosunyň Türkiýedäki habarçysy men Döwlet Baýhan dowam etdirýän. Kiprde türkmen migranty 3 ýyl 10 ay azatlykdan mahrum edildi. Demirgazyk Kipr'däki Kirinýanyň agyr jeza kaziýeti şu ýylyň 9-njy iýulunda Alsancak awtoýolunda türkmen migranty illeşi Azamat Rejepowyň ölümine sebäp bolan awtoýol helakçylygyny awtoulagy süren türkmen migranty Rüssem Hudaýberdiýewiň 3 ýyl 10 ay azatlykdan mahrum edilmegi barasynda höküm çykardy. Kipr gazetesi adly neşirde çap edilen habarda aýdylyşyna görä, Kirinýanyň agyr jeza kaziýetiniň başlygy Fadıl Aksun ähtiýaçsızlyk we dykkatsızlykdan ölüme sebäp bolmakda aýplanýan türkmen migranty Rüssem Hudaýberdiýewe garşy gozgolan işleriň hemmesinde günäli tapylandygyny aýan edip 23 noýabrda geçirilen kaziýet diňlenişiginde hökümi okudy we onuň 3 ýyl 10 ay türme tutsaglygyna karar berilendigini bildirdi. Gazetde aýdylyşyna görä, Kipr raýaty bolmaýan we ýurtda iş ruhsady bilen migrantlyk edýän Türkmenistanly Rüssem Hudaýberdiýewiň jezasyny çekenden soň deportasiýa ediljegine garamazdan Demirgazyk Kiprde Ministrler Kabinetiniň kararlary bilen wagtal deportasiýalaryň ýatyrylýanyny baradaky maglumatlaryň resmi gazetde göze iýilýändigini ýatladan Kirinýanyň agyr jeza kaziýetiniň başlygy Fadıl Aksun bolaýmagy ähtimal şeýle ýagdaý gözeňinde tutup türkmen migrantynyň gaýtadan ýurda işlemäge gelip biljegi üçin tutsaglyk möhleti dolandan 2 ýyl geçýänçe onuň sürüji şahadatnamasyny ulanmagyna gadagan edilendigini habar berdi. Kaziýetiň başlygy Fadıl Aksun diňlençikde türkmen migranty Rüssem Hudaýberdiýewiň öwrüme golaýlanmakaly ulagyň tizligini haýallatman awtoýol helakçylygyna sebäp bolan üçin gönümel günäli tapylandygyny aýratyn bellep geçdi. Ýatlap geçdik 9-njy iýulda agşam saat 20:15 töwereginde Kirinýa Alsancak awtoýolunyň 7-8 kilometrler arasynda 26 ýaşyndaky türkmen migranty Rüssem Hudaýberdiýewiň sürýän FU 135 belgili awtoulagy ýol hereketi düzgünlerini ters ýagdaýda aşa tizlikde Kirinýa tarap barýarka Karmy çatyryna 300 metr galanna deň agyramylygyny ýitirip 2 gatnaw ýoluny aýryan demire kakandan soň agdarylyp, zyňylyp gidip ýoluň ahyrynaky berkitmäni geçip bilmän durupdy. Ýol helakçylygyny oň ýanyna ulagyň içinde oturan Türkmenistanyň illeşi 29 ýaşyndaky türkmen migranty Azamat Rejepow wakanyň bolan ýerine aradan çykypdy. Beýleki ýolagçy 26 ýaşyndaky türkmen migranty Nurmurat Mehmet Guluýew bolsa agyr yaralanypdy. Ulagdaky 4-nji ýolagçy bolan 26 ýaşyndaky türkmen migranty Derkarjan Çaryf bolsa ulagy süren Rüssem Hudaýberdiýew bilen bilelikde şiketsiz ýagdaýda sagaman gutulupdy. Havadis Kıbrıs gazetiniň ýazmagyna görä, awgust aýynyň başynda türkmen migranty Rüssem Hemraýewiň tutsaglyk möhlediniň uzuldurmagy barasynda Nikasiýa kaziýetine gaýtadan suw diýişi geçirildi we şonda sülçü Cenkay Inan aýplanýan türkmen migrantynyň derine uýuşy dolu tamamlanýança tutsaglykda saklanmagyna karar beripdi. Beýleki tarapdan Demirgazyk Kipr mediasynda çykan habarlarda 8-nji awgustda Nikasiýada ulag sürüp barýaka özünden gidip ýol helakçyligi hadisasyna sebäp bolan we ýanyna neşe maddalar tapylan Türkmenistanyň migrant Ihtiýar Hemraýew baradaky derine uýuşynyň hem dowam edýänligi ýatladylýar. Yer gelende bellep geçdik, Demirgazyk Kipr Türkmenistan bilen diplomatika gatnaşygy bolman soň türkmen migrantlarynyň köni türkmen pasporty bilen ýaşaýyş ýa-da iş ruhsatyny alyp ýurtda galmagyny kabul edýär. Türkiýede köni pasportly bir kanun ýagdaýda galan türkmen migrantlarynyň käbirem bu sebäpden Demirgazyk Kipre ýykyn edýär. Sözü jemläp aýtsak, ýokarda ady agdalan türkmen migrantlarynyň ykballary barasynda degişli taraplardan haýsam bolsa bir kommentariýa ýa-da jikmejik maglumat almak Azatlyk Radiosyna başartmaýar.